Assalamu alaykum qadrli dabara gatnaşyjylar. Salam, hormatly watandaşlar. Bugün garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde täze ýyl bayramy uly şatlyk şowkun bilen giňden bellenýär. Bugün bagtyar halkymyz täze ýyl bayramyny şatlyk, şagalanly toýlaýar. Tämiz arzuwlary, belent maksatlara beslenip gelen täze ýyl bayramy nasip etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimizi, ähli watandaşlarymyzy tüý sürekden mähirli gutlaýas. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak alyp barýan döwlet ähmiýetli işleriniň elmadama uly rowaşlyklara beslenmegini tüý süregimizden arzu edýäs. Hormatly dabara gatnaşyjylar, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmakly berkarar döwletimiziň taryhyna ýatdan çykmajak ýyllaryň birine urly. 2025-nji ýylda ýurdumyzda taryhy özgörşükler amala aşyrly. Döwletimiziň halkara derejesinde a dawraýy barha ýokarlandy. Raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi hasy gowulandy. Hormatly adamlar, şu şahatlykly pursaty Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimizi hemde ähli halkymyzy täze ýyl bayramy bilen tüý süregimizden ýene däwr ýola gutlap, täze ýyl bayramy nasip etli. Ýurdumyzyň medeniýet we sunud saatlarynyň taýýarlan bayramçylyk konsertine başlaýar. Hoş geldin diyara
alkışlayar bugün merdani. Türkmen yaylasına yine nur bolup, arka dağlı ferdarım. Karıştı vatana yeniş yar bolurum. İlgün alkışlayar bugün merdani. Türkmen yaylasına yine nur bolup, arka dağlı ferdarım. Vatan senin bilen, halkın senin bilen, arka dağlı ferdarım. Vatan senin bilen, halkın senin bilen, arka dağlı ferdarım. Büyük işlere şan getiriyor gerçeğe. Baktırıvan bugün kakın termani. Dederi yol devam attır geleceğe. Arka dağlı ferdarım. Büyük işlere şan getiriyor gerçeğe. Baktırıvan bugün kakın termani. Dederi yol devam ettir geleceğe. Arka dağlı ferdarım. Vatan senin bilen, halkın senin bilen, arka dağlı ferdarım. Vatan senin bilen, halkın senin bilen, arka dağlı ferdarım. Alыс yerlerden, aşıp dağdan dereden, bağıt berip ula çağa, gelipdir ayıl baba. Alыс yerlerden, aşıp dağdan dereden, bağıt berip ula çağa, gelipdir ayıl baba. Akkar yali posunu, örtüp dur onun üstünü. Çağırın joru dostunu, gelipdir ayıl baba. Akkar yali posunu, örtüp dur onun üstünü. Çağırın joru dostunu, gelipdir ayıl baba. Şartlık bilen, saz bilen, bülkü oyun baz bilen, aydım aydar bilen, gelipdir ayıl baba. Arçaların ışığı göğe yetir başını, Türkmenistan vatanım arttırır göğün koşunu. Akkar yali posunu, örtüp dur onun üstünü. Çağırın joru dostunu, gelipdir ayıl baba. Akkar yali posunu, örtüp dur onun üstünü.
geçemedim aysız geceler aysız gecelerde çıkar geceler beni şanlı aşık yürek insanlar Balımızsam alma narına gıydın beni şanlı aşık yürek insanlar Balımızsam alma narına gıydın yüreklerim açayım men sen için senin candan geçeyim men sen için aşk şarabın içeyim men sen için senin gülüm yılgaraydın men için aşk şarabın içeyim men sen için senin gülüm yılgaraydın men için Dinle sana karışan Yar sana, yarım sana karışan Ananay dinle sana karışan Yar sana, yarım sana karışan Geçirdim gül yağımı, idet figur yarımı Eşit arlı halımı, düne sana karışan Giyindin yeni dar eylep Yüreğim kız yardar eylep Süyle gülüm yar eylep Düne sana karışan Yar sana, yarım sana karışan Ananay düne sana karışan Yar sana, yarım sana karışan Yar gece bolsa da, ay asmana kalsa da Al şapağım dolsa da, dinle sana karışan Yine de bugünüm kaygılı Hani nerede sevgilim geçirip gel ay günü Dinle sana karışan Yar sana, yarım sana karışan Ananay dinle sana karışan Yar sana, yarım sana karışan
Akşamlarına gideli geleysene yanıma. Gelsene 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 yara, benim tek sevgimi al sana yaram. Gelsene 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 yara, benim tek sevgimi al sana yaram. Şerin şeker sözümdün, gözüm doymalı gözümdün. Süyen diysem utanma, geleysene yanıma. Gelsene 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 yara, benim tek sevgimi al sana yaram. Gelsene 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 yara, benim tek sevgimi al sana yaram.
sen täzeýe gülledi ömürleri yıladı kömülleri kuwanır dilleri hoş geldin sen täzeýe arkadan terrarmız aydın yollar ertemiz altı bizler ülkemiz hoş geldin sen täzeýe arkadan terrarmız aydın yollar ertemiz altı bizler ülkemiz hoş geldin sen täzeýe Dinde bak bahara soğun bir cahana Garasız bir vatana hoş geldin sen täzeýe halgynyň ýady bolup döwrüniň sady bolup bagtynyň özi bolup hoş geldin sen täzeýe arkadan terrarmız aydın yollar ertemiz altı bizler ülkemiz hoş geldin sen täzeýe arkadan terrarmız aydın yollar ertemiz altı bizler ülkemiz hoş geldin sen täzeýe arkadan terrarmız aydın yollar ertemiz altı bizler ülkemiz hoş geldin sen täzeýe arkadan terrarmız aydın yollar ertemiz altı bizler ülkemiz hoş geldin sen täzeýe I was born in a city where the winter nights will never sleep. So this life's always with me. The ice inside my veins will never bleed. Every time you try to fix me, I know you'll never find the missing piece. When you cried and say you miss me, I lie and tell you that I'll never leave. But I sacrifice your love for more of the night. I try to put up a fight, can't tie me down. I don't wanna sacrifice for your love. I try. I don't wanna sacrifice, but I love my time. I hold you through the toughest spots when you feel like it's the end. Guess life is still worth living. Yeah, this life is still worth living. I can break you down and pick you up and hug like we are friends. But don't be catching feeling. Don't be out here catching feeling. Cause I sacrificed your love for more of the night. I try to put up a fight, can't tie me down. I don't wanna sacrifice for your love. I try. I don't wanna sacrifice.
Nerli nerli bakışların canım yakar, beydip beni yakmasını indi yeter. Çoraların içinde böründe seni, gene orada yandım beter. Yok kararım gidebilmenin de taş, terve boylu uzun kara saç. Men aşığın gözlerine koymaya, şaklamalan kara gözlü kalın kaş. Sevdim seni gözlerimde koyma yaş. Arzu umutlarım ken sendirme, bu seyin yüreğimi yandırma. İslerim bir ömür bolsadın bile, arzularımı yerde kaldırma. Kararım yok edebilmenin de daş, terve boylu uzun kara saç. Men aşığın gözlerine koymaya, şaklamalan kara gözlü kalın kaş. Sevdim seni gözlerimde koyma yaş. Kararım yok edebilmen intizar, terve boylu yüzün kara saç. Men aşığın gözlerine koymaya, şaklamalan kara gözlü kalın kaş. Sevdim seni gözlerimde koyma yaş. Aklamalan kara gözlü kalın kaş. Sevdim seni gözlerimde koyma yaş. Ey dostlarım, can dostlarım, kalbimde armanım galli. Sır verişyen sırdaşlarım, sırlı sever yarım galli. Değil şöyle çıktım seyle, fikir etmedim deyle. Şol bedele aşık şeyle, kuşum gidip ağım galli. Olgıydın karadı gözleri, canım alyadı sözleri. Şolgıydın karadı gözleri, canım alyadı sözleri. Canım
yüzün günni görsün, senin bilen ömür sürsün. Şemin güller versem almazmın yarım. Bakman senden özgü gıyda, kış baslım yügur yada. Söygüde yol yoktur ida, bilmezmin yarım. Düşünüpler anan gülüm menin sözüme. Cadılanım peridadım kara gözüme. Baktım bağlanım sen, men seni seyerim. Dinle kalbimdaki arzulum diyerim. Sen ornum yüreğimin törüne koyarım. İlkinci sevgilim bolmamın yarım. Baktım bağlanım sen, men seni seyerim. Dinle kalbimdaki arzulum diyerim. Sen ornum yüreğimin törüne koyarım. İlkinci sevgilim bolmamın yarım. Dinle senip yaşayarın, ar seninki şirin canım. Tayım olay mehribanım, durmuşta yarım. Nasıl olup kalsın ile, bağıtlı yaşar sile. Yanıma sen güle güle gelmemin yarım. Düşünüpler anan gülüm menin sözüme. Cadılanım peridadım kara gözüme. Baktım bağlanım sen, men seni seyerim. Dinle kalbimdaki arzulum diyerim. Sen ornum yüreğimin törüne koyarım. İlkinci sevgilim bolmamın yarım. Baktım bağlanım sen, men seni seyerim. Dinle kalbimdaki arzulum diyerim. Sen ornum
sebäpden güllüň maňa gül cemal bilmedim sen meni kime meňedýän ne sebäpden güllüň maňa gül cemal aşu otfalar kiresmenedin dert dogula derman bilbil owadın gargatanyşyň men ýalgatyn ýadym ne sebäpden güllüň maňa gül cemal gargatanyşyň men ýalgatyn ýadym ne sebäpden güllüň maňa gül cemal Güllerimi seni sana minredýän bilbilim sesini sana minredýän Güllerimi seni sana minredýän bilbilim sesini sana minredýän bilmedim sen meni kime meňedýän ne sebäpden güllüň maňa gül cemal bilmedim sen meni kime meňedýän ne sebäpden güllüň maňa gül cemal ne sebäpden güllüň maňa gül cemal ne sebäpden güllüň maňa gül cemal Sevgilim dinle seni yanlarında boğadım gözlerine bakıp diyen men bilmelin erkimi anlayan fin zadılı gözlerim pervane dolayın men gelpini tanım
Ayların içinde sen kızıl gülüm Asla basıp feykünere feygülüm Ayların içinde sen kızıl gülüm At şürüğün alam kalmasın arman Benim canım bulsun yarıma kurban At şürüğün alam kalmasın arman Benim canım bulsun yarıma kurban Aşık yüreğime koyarsın derman Sallanıp yanıma gel kızıl gülüm
çaya Bağıtlı bololi edivem Arzıylanım halanım sen Yigitlerden saylanım sen Aşkın sırlı yollarına Böyle gideli edivem Akbal biber gülüp baksa Yodulur yolu birlikte Aydım aydım sübü hakta Sabın çalali edivem Akbal biber gülüp baksa Yodulur yolu birlikte Aydım aydım sübü hakta Sabın çalali edivem Gül açılsa reyhan reyhan Bibim baksak bolup hayran Sevgime de dönüp devran Sile parali evide Berin güllerim elimde Yürütüp sevgi yoluna Adım kaytalap dilimde Aydım aydayan evide Akbal biber gülüp baksa Yodulur yolu birlikte Aydım aydım sübü hakta Sabın çalali edivem Akbal biber gülüp baksa Yodulur yolu birlikte Aydım aydım sübü hakta Sabın çalali edivem Akbal biber gülüp baksa Yodulur yolu birlikte Aydım aydım sübü hakta Sabın çalali edivem Akbal biber gülüp baksa Yodulur yolu birlikte Aydım aydım sübü hakta Sabın çalali edivem Un cantro bianco con le occhi blu, un vecchio vaso sulla TV, nell'aria fumo delle candele, dei gonce rosse, rosse come mele, a filtro contro la gelosia, è una ricetta per l'allegria, legge il destino, ma nelle stelle, e poi ti dice sono le cose belle. Mamma, mamma Maria, mamma, mamma Maria, mamma, mamma Maria, mamma, mamma Maria, mamma. Nel mio futuro che cosa c'è? Sarebbe bello se fossi un re, così la pena americana o si innamora all'altro somirana. Io muoio dalla curiosità, ma dimmi un po' la verità. Voglio sapere se questo amore sarà sincero, sarà con tuo cuore. Mamma Maria, mamma
cielo compriamo anche la luna. Mamma, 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 Maria, mamma, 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 Maria, mamma, mamma, Maria, mamma, mamma, Maria, mamma. Oyunu güzelim oyunu, oyunun nenedir. Oyunu güzelim oyunu, kalbimi alaya dedim. Seni gördüm ey güzel kız, aman
etsin gözüňe. Umit bilen garaşaryn, wada berjek sözüňe. Toyda oyna näzli näzli, men aýdymmy sazyma. Oyunu gözelim oyunu, toy gününe näzedip. Oyunu gözelim oyunu, kalbymy ala yad edip. Oyunu gözelim oyunu, toy gününe näzedip. Oyunu gözelim oyunu, kalbymy ala yad edip. Aşık oğlan aýdýaşyny, adym Gurban adyna. Canım Gurban ol didara, erim taşyň badyna. Iň bolman narazy her gün, birje salsaň ýadyna. Düşün gülüm sen bolmasaň, hiç kim ýetmez dadyma. Oyunu gözelim oyunu, toy gününe näzedip. Oyunu gözelim oyunu, kalbyny ala yad edip. Oyunu gözelim oyunu, toy gününe näzedip. Oyunu gözelim oyunu, kalbymy ala yad edip. Sen şeyle ovadın, yüreğimde yer edin. Ben sana garaşaryn, ay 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 ay. Sen şeyle ovadın, yüreğimde yer edin. Ben sana garaşaryn, ay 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 ay. Sen bilen mi? Yine duşuşarız, sen bilen mi? Yine görüşürüz, sen bilen mi? Yine duşuşarız, sen bilen mi? Görüşürüz. Yok, on hiç kime gong niyetten yok. Bak, sevgin yarası bitten yok. Yok, yanımdan giden yok. Bak, bir gün duşum belli belli. Sen şeyle ovadın, yüreğimde yer edin. Ben sana garaşaryn, ay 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 ay. Sen şeyle ovadın, yüreğimde yer edin. Ben sana garaşaryn, ay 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 ay. Yar, senden başkaları görünmez. Can, özgür gözler söyülmez. Yar, duygumuz sır bilinmez. Can, bir gün duşum belli belli. Sen şeyle ovadın, yüreğimde yer edin. Ben sana garaşaryn, ay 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 ay. Sen şeyle ovadın, yüreğimde yer edin. Ben sana garaşaryn, ay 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 ay. Sen bilen mi? Yine duşuşarız, sen bilen mi? Yine görüşürüz, sen bilen mi? Yine duşuşarız, sen bilen mi? Görüşürüz.
olup kal sen benim ömrümde, tüyüğünü göreyim senin gözümde. Baltım olup kal sen benim güzel ömrümde, tüyüğünü göreyim senin gözümde. Senin bilen görsem her doğan günü, gül olup açılar söyleymem gülü. Senin bilen görsem her doğan günü, gül olup açılar söyleymem gülü. Senin için yürekten süyeysen beni, arzum hayalım dinlesen neydi? Senin için yürekten süyeysen beni, arzum hayalım dinlesen neydi? Baltım olup kal sen benim ömrümde, tüyüğünü göreyim senin gönlümde. Baltım olup kal sen benim ömrümde, tüyüğünü göreyim senin gönlümde. Baltım olup kal sen benim ömrümde, tüyüğünü göreyim senin gönlümde. Baltım olup kal sen benim güzel ömrümde, tüyüğünü göreyim senin gönlümde. Yarımın yalığı vardır, üstünün algılı vardır. Yarımın yalığı vardır, üstünün algılı vardır. Yarımır bavanın kıydı, yarımır bavanın kıydı. Hey hey, tevit bilin bağı vardır. Zivim ayrılmanam senden, ağırdan gelir sallana sallana. Değil mi süyenin yanımdır, aşkın canı o sanımdır. Değil mi süyenin yanımdır, aşkın canı o sanımdır. Seni süyen aşık oğlum, seni süyen aşık oğlum. Hey hey, royumu kurban olanlar, seveyim ayrılmanam senden, ağırdan gelir nede ne ne ne. Yarımın arzuyu vardır, zirplerinin toyu vardır. Yarımın arzuyu vardır, zirplerinin toyu vardır. Süyü dağı çeşme çaylı, süyü dağı çeşme çaylı. Hey hey, al kızır suyu vardır. Seveyim ayrılmanam senin, ağırdan gelir nedeni nedeni. Seveyim ayrılmanam senin, ağırdan gelir sallana sallana.
Güler yüzlüyüm gül beden, maral gözlüyüm neredesen? Ul basıp sallanan gıyt, söyün yarım neredesen? Güler yüzlü gül beden, maral gözlüyüm neredesen? Ul basıp sallanan gıyt, söyün gülüm neredesen? Neredesen, neredesen? Maral gözlüyüm neredesen? Neredesen, neredesen? Söyün yarım neredesen? Dağlara kar düşüptür, düşte yarım düşüptür yare. Dağlara kar düşüptür, düşte yarım düşüptür yare. Vakti içinden aşıptır, o akarım neredesin? Neredesin, neredesin? Maral gönlüm neredesin? Neredesin, neredesin? Söyün yarım neredesin? Kanın bol maralı, maral gülüm neredesin yâre? Kanın bol maralı, maral gülüm neredesin yâre? Gül yüzünü göreyim, güler yüzlüm neredesin? Neredesin, neredesin? Maral gülüm neredesin? Neredesin, neredesin? Söyün yarım neredesin? Nerede, nerede? Maral gözlüm neredesin? Güler yüzlüm neredesin? Neredesin? Neredesin, neredesin? Neredesin, neredesin? Neredesin, neredesin? Neredesin, neredesin? Söyün yarım neredesin? Yüreğimi coşuruyan sözlerim senin. Sen aşkında divana gözlerim benim. Yüreğimi coşuruyan sözlerim senin. Sen aşkında divana gözlerim benim. Saylap seni söylerim, sen yıkıtak gererim. Sensiz durmaz yüreğim, söylenim benim. Saylap seni söylerim, sen yıkıtak gererim. Sensiz durmaz yüreğim, söylenim benim. Aşık etti yar beni, nerelerim senin? Kalbimde aydınlık desanım benim. Aşık etti yar beni, nerelerim senin? Kalbimde aydınlık desanım benim. Saylap seni söylerim, sen yıkacak gererim. Sensiz durmaz yüreğim, söylenim benim. Saylap seni söylerim, sen yıkacak gererim. Sensiz durmaz yüreğim, söylenim benim. Saylap seni söylerim, sen yıkacak gererim.
Sevgi düşürdü seni bana, bağladı beni sana, dünyada yemişe. Kalbim barında bakta dolsun, bu sevgi sende kalsın, ezizim kemişe. Çeke çeke aklım alyan yine de yarım. Men gözüme baka baka baktım göryen yine de. Sen özüme çeke çeke aklım alyan yine de yarım. Baksam da menira sen yarım didare, gözlerimin önünde men ışığım mimar senne. Aşığım kararı, sen şeyle oldun göğe asmana. Belki yar sen bana akvalım sirfaye söylerin, söylerin kemişe. Çeke çeke aklım alyan yine de yarım. Men gözüme baka baka baktım göryen yine de. Sen özüme çeke çeke aklım alyan yine de yarım. Men gözlerime baka baka baktım yine de. Sen özüme çeke çeke aklım alyan yine de yarım. Men gözlerime baka baka baktım yine de yar. Sen özüme çeke çeke aklım alyan yine de. Ya bahana sen gönlünü söyleyen utanıp durun ne dinleye gitsem mükemmel sonu seninle kollara sen gönlünü söyleyen utanıp durun ne dinleye gitsem mükemmel sonu seninle kollara.
tapya bahana. Sen gönlün feyyani tanıp durunla değmeye. Diysem mükemmel şonu. Sen ne gönlün bara. Sen gönlün feyyan utanıp durunla değmeye. Diysem mükemmel şonu. Sen ne gönlün bara. Sen gönlün feyyani tanıp durunla değmeye. Diysem mükemmel şonu. Sen ne gönlün bara. Sen gönlün feyyan utanıp durunla değmeye. Diysem mükemmel şonu. Sen ne gönlün bara. Vasfını yazyan dinle ayım, bugün hoşum aknavadım. Vasfını yazyan dinle ayım, bugün hoşum aknavadım. Bir dünyada bağıt payım, bolgun lelem aknavadım. Bir dünyada bağıt payım, bolgun lelem aknavadım. Seyyan seyyan lelem seni peyyan lelem uğrumda aknavadım. Seyyan seyyan lelem seni peyyan lelem uğrumda aknavadım. Kara gözüm, kalın kaşın, 17-18 yaşın. Kara gözüm, kalın kaşın, 17-18 yaşın. Canım alyar sen bakışın, süydüm lelem aknavadım. Canım alyar sen bakışın, süydüm lelem aknavadım. Seyyan seyyan lelem seni peyyan lelem uğrumda aknavadım. Seyyan seyyan lelem seni peyyan lelem uğrumda aknavadım. Aşık bakşı vasfın yadıya, elmadama senip gediya. Aşık bakşı vasfın yadıya, elmadama senip gediya. Sen şanına kadırlıya, dinle lelem aknavadım. Sen şanına kadırlıya, dinle lelem aknavadım. Seyyan seyyan lelem seni köyyan lelem uğrumda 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 aknavadım. Uğrumda aknavadım. Yaradın gönlüme ilk görünümde. Aytsana gödül gıyt adın neme. Deredip sevini juan yüreğimde. Aytsana gödül gıyt adın neme. Deredip sevini juan yüreğimde. Aytsana gödül gıyt adın neme. Gürlemen sen beni o da uyardın. Gürlemen sen beni o da uyardın.
Aytsana gödel gıyt adın näme Ayday sana gödel gıyt adın näme Sevişme ayıp del, özün bilýärsin Aytsana adyny, nämedim ýarsın Dinlemen sen meni, oda goýarsın Aytsana gödel gıyt adyň näme Dinlemen sen meni, oda goýarsın Aytsana gödel gıyt adyň näme Gürlemen sen meni, oda goýarsın Gürlemen sen meni, oda goýarsın Aytsana gödel gıyt adyň näme Ayday sana gödel gıyt adyň näme Yalan söz aydama çıtma kaşını Yalvar yani dedim kalır başını Kızıl güller bilen bedep taşını Ayday sana gödel gıyt adın näme İlkinci ullakan kayşım sinne Aytsana gödel gıyt adın näme Gürlemen sen meni oda goýarsın Gürlemen sen meni oda goýarsın Aytsana gödel gıyt adyň näme Ayday sana gödel gıyt adyň näme Aytsana gödel gıyt adyň näme Ayday sana gödel gıyt adyň näme İlki görün badıma Mecnun taktın adıma Sen yetiştin dadıma Leylimidin asıl gıyt Sen yetiştin dadıma Leylimidin asıl gıyt Gödel gıyt, gödel gıyt Sözler sözün asıl gıyt Min mırderde fatıştım Dilmin näme Gödel gıyt, gödel gıyt, gödel gıyt Sözlen sözün asıl gıyt Min mırderde fatıştım Dilmin näme gödel gıyt Min mırderde fatıştım Dilmin näme
Güzel gıyr, güzel gıyr, güzel gıyr. Sözlen sözün asıl gıyr. Bin bir derde sataştım. Bilmen emek güzel gıyr. Güzel gıyr, güzel gıyr. Sözlen sözün asıl gıyr. Min bir derde sataştım. Bilmen neme güzel gıyr, güzel gıyr, güzel gıyr. Sözlen sözün asıl gıyr. Min bir derde sataştım. Bilmen neme güzel gıyr. Fatim önküden göçküllü bugün tam saçı kara gün. Fatim
adaştım men özüm bilemo seni görsem izime gaydasın gelen o aşk yanı yürekte çıdar bilemo bakışta yüreğim üzüldü dünya aşk yanı yürekte çıdar bilemo bakışta yüreğim üzüldü dünya Geceler okuyum yok yanına varacak At görme mehirli sen yüzün varacak Bu aşkım men yüreğim bağrım bilecek Var bakışta yüreğim senki dünya Geceler okuyum yok yanına varacak At görme mehirli sen yüzün varacak Bu aşkım men yüreğim bağrım bilecek Var bakışta yüreğim senki dünya Ne deyin yüreğim Elener sense Oňup bilermin gara gözmense Kalbimın eyesi Dine sensin Bakışta yüreğim üzüllü dünya Kalbimın eyesi Dine sensin Bakışta yüreğim üzüllü dünya Geceler okuyum yok yanına varacak Kat görme mehirli sen yüzün varacak Bu aşkım men yüreğim bağrım bilecek Var bakışta yüreğim senki dünya Geceler okuyum yok yanına varacak Kat görme mehirli sen yüzün varacak Bu aşkım men yüreğim bağrım bilecek Var bakışta yüreğim senki dünya Onun ödü bilye O da beni söyle Yüreğime dilye Onun ödü bilye O da beni söyle Dinle şunu söylenimi Ödü bilye
başaracağımı Yurdumda şatlık getir Mehriban sen başaracağımı Dede yılın toyun toylap Aydım aydıp hemden soylap Bahtiyar toyunma yaynap Mehir paylar başaracağımı Arkadalı sirdar gelli Şağalar deysin şat olli Ayad baba soğumak verdi Sen başında başaracağımı Arkadalı sirdar gelli Şağalar deysin şat olli Ayad baba soğumak verdi Sen başında başaracağımı Şatlık paylap dilimlere Aydın kadıl yadınlara Nur içilip bugünlere Degendir yer başaracağıma Dede yılın toyun toylap Aydım aydıp hemden soylap Bahtiyar toyunma yaynap Mehir paylar başaracağıma Arkadalı sirdar gelli Şağalar deysin şat olli Ayad baba soğumak verdi Sen başında başaracağımı Arkadalı sirdar gelli Şağalar deysin şat olli Ayad baba
Kınyan vatan mı betlep toyları Ovadan dünyame täze yıl gelli Rızkal devlet bağıt getirip öylere Ovadan dünyame täze yıl gelli Yollara düşeren yala hali Bu söndürüp yağıp durla kari Yürekler bekardan söygüden doli Bahtiyar dünyame täze yıl gelli Yalan soğuğunu Hoş geldin sen ilime Öldü yarın koynuna Nur saydın sen yollara Yalan soğuğunu Hoş geldin sen ilime Öldü yarın koynuna Nur saydın sen yollara Bedelip bir yaşıl arçalar derdin Saryanım gödüllük elim koşurdun Şatlık arşı galyar götürülüp yerdin Gödül diyarıma täze yıl gelli Arkadağlı kahraman serdarmada Mehriban kahraman arkadağmada Şuhratan getirip baktı ilime Odan dünyeme täze yıl gelli Yalan soğuğunu Hoş geldin sen ilime Öldü yarın koynuna Nur saydın sen yollara Yalan soğuğunu Hoş geldin sen ilime Öldü yarın koynuna Nur saydın sen yollara Yalan soğuğunu Hoş geldin sen ilime Öldü yarın koynuna Nur saydın sen yollara Yalan soğuğunu Hoş geldin sen ilime Öldü yarın koynuna Nur saydın sen yollara Assalamu alaikum. Şuňur hormat anulýan Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadağymyz. Assalamu alaikum. Şuňur hormat anulýan belent mertebeli prezidentimiz Mehriban watandaşlar. 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk ýa-da Gahrman Arkadağymyz. Assalamu alaikum. Şuňur hormat anulýan belent mertebeli prezidentimiz Mehriban watandaşlar. 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we ananyşmak ýylyny ulur rowaşlyklary beslep 2026-njy ýyly garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekany ýylyny belent arzuwlar bilen garşylaýan şu şaatly pursatymyzda täze ýylyň şaatlygy, täze ýylyň joşguny kalbymyzda çeksiz boýsunjy, egsilmez arzuwlary eçilýär. Täze ýyl bayramynyň şaatlyk şowkuny al asmana göterilýär. Garaşsyz, hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde ulus şaatlyk şowkun bilen bellenilýän täze ýyl bayramy münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadağymyzy, hormatly prezidentimizi we ähli watandaşlarymyzy tüýs ýürekden gutlaýas.
Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzy, belent mertebeli prezidentimize bir can saglyk, uzak ömür, belent maksatlarynyň hemişe rowaç bolmagyny arzu edýär. Täze ýyl bir karar döwletimizi beýik ösüşlere beslesin. Täze ýyl bagtyar halkymyza älim gowluklaryny getirsin. Gadyrly watandaşlar, garaşsyz, hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizi täze ýyl bayramy her ýylly şadlyk sagalygyny garşylanylýar. Bagtyar watandaşlarymyzyň bayramçylyk gutlaklary teleköprü arkaly halkymyza getirilýär. Ynha şu dawaraly pursatlarda hem bagtyar watandaşlarymyzyň bayramçylyk gutlaklaryny mawy ekrandan ähli halkymyza getirmäge mümkinçilik berýän gönü teleköprü ýoly goýuldy. Gadyrly Arkadağ şäheriniň ýaşaýjylary, täze ýylyň şu saatlyk sowkunly pursatlaryny bayramçylyk gutlaklaryňyzy aýtmak üçin ilki bilen size söz berýär. Assalamu alaykum, hormatly Arkadağly gahrman prezidentimiz. Sizi hem-de ähli watandaşlarymyzy täze 2026-njy garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedowbatly At Muradyň mekany ýyly bilen Arkadağ şäheriniň Agdybir zähmetseýär halkynyň adynyň tüz türekden mähirli gutlaýarys. Hormatly prezidentimiz, 2025-nji ýyl tarihin gatlaryna altyn harplar bilen ýazyljak şanly wakalarymyzyň baý ýyllarymyzyň biri boldy. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan dünýäde ýeketek, üç gezek ikrar edilen Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň şanly 30 ýyllyk toýuny ullal toýlandy. Şanly toýuň öňsiresinä siziň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyň we anlaşmagyň aýdyň ýoly atly kitabyňyzyň elmize gelip gowuşmagy ähli Türkmen halkyna uly sowgat boldy. Arkadağly gahrman prezidentimiz bu ajaýyp ýylmyzda Arkadağ şäherimiz tarihi pursatlary peşkeş etdi. Behişti bedewleriň mekany bolan Arkadağymyzyň ihlasyndan dören Arkadağ şäheri bir näçe halkara fiilaglar gowşuruldy. Bu şäheriň ösüşlerini görüp, şaýat bolup, büýsanyp, gowanyp, hödürini görüp ýaşamak biziň üçin ullukan mukaddes baýlykdyr. Sebitde deňi taýyp bolmadyk. Arkadağ şäherimizde döredilip berilýän beýik işlerimiz üçin Arkadağ şäheriniň ähli Agdybir halky hem gahrman Arkadağymyza çäksiz sagwallaryny, alkyşlaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentimiz, siziň hem-de gahrman Arkadağymyzyň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, ata watanymyzy şan şöhrada betleýän tutumly işleriňiz hemişe rowaç bolmagyny tüz ýürekden arzu edýäris. At agnan ýerine toý bolar diýişleri ýaly goý täze ýyl abadançylygyň, bagtyarlygyň, uly üstünlikleriň hem-de ırskal bereketiň toýly ýyllarymyzyň biri bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Gahrman Arkadağymyz, Arkadağly gahrman prezidentimiz. Täze ýylyňyz şowly bolsun, Arkadağly serdarymyz, diýarymyz toýly bolsun, Arkadağly serdarymyz. Bir taraplyk binamyzdyr, parahatlyk senamyzdyr, ak gelecek güwämizdir, Arkadağly serdarymyz. Täze ýyly ata watan ösüşli mendil eter, gülleýär Arkadağ şäher, Arkadağly serdarymyz. Gadamyňyz batly bolsun, döwür şöhratly bolsun, täze ýyl gutly bolsun, edi Arkadağymyz, gahrman serdarymyz. Coşup gelli täze ýyl Arkadağ şäherine şadlyk
şoğun paylayan akbatın seherine bir de ubatli akmaradın mikani yaşari bislin yer tede balta arkadanladın diyari. Arkada ak şehrini tezeyil hoşluğunu Başarı çanın nuru var ömürlüm yaşlığına. Tebe bir de o yılına vatanımızın badı var. Bağıtıyarlık şehrine arkadağın adı var. Arkadanlı serdarın bahtı donun seheri. Arkadağımızın nur döndüren şehri. Coşup gelli tebeyin arkada şehrine şadlık şoğun paylayan akbatın seherine bir de ubatli akmaradın mikani yaşari arkadalı kahraman sevdarmadın diyari diyari. Hormatly Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary. Mehriban watanymyzdy giýiňden bellenilýän Täze ýyl bayramyny toý gutlawlaryňyzy aýtmak üçin size söz berýäs. Assalamu alaykum şuňur hormatlanýan mertebesi bilen hormatly prezidentimiz, arka dagly gahrman serdarymyz. Sizi Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dagymyzy, ähli watandaşlarymyzy, mukaddes Türkmen toprağyny täze 2026-njy garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekany ýylynyň gadam basmagy bilen Ahal welaýatynyň agzy bir zähmetser halkynyň adyndan tüýs ýürekden mähirli gutlaýar. Hormatly gahrman prezidentimiz, seniň parasatly ýolbaşçylygyňyzda 2025-nji halkara parahatçylyk we ynanşmak gili ata watanymyzyň taryhyna şanly wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Halkymyzyň agly birligine geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatyna kabul edilen çözgütler ýurdumyzyň täze ösüşlerine uly badalga berdi. Hemişelik bir taraplamynyň 30 ýyllyk bayramynyň giňden halkara derejesindäki dawraly maslahatlary beslenip geçirilmegi awada dünýäniň ähli künçeklerinden gelen ýokary derejeli döwlet işgärleriniň gatnaşmagyna geçiren halkara maslahatyňyz taryhymyzyň sahypalaryna altyn harplar bilen ýazylar. Hormatly arka dagly gahrman serdarymyz, siziň Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we ynanşmaklygyň aýdyn ýolatly ajaýyp kitabyňyz halkymyz üçin uly toý sowgady boldy. Mertebesi bilen hormatly prezidentimiz, welaýatymyzyň bäherden Göktepe etraplaryna örümçilik karhanalarynyň işe goýulmagi, Kaka, Akbuğday etraplaryna täze ähli amatlykları bolan döwrewa boglaryň açyryp ullanmaga berilmegi, tejen etrawyny 300 orlyk etrawara köp guruluk hastahananyň düýbüniň tutulmagy biziň bu ýyşy başymyzy göge ýetirdi. Ahal welaýatynyň zähmetser halky bolup, siziň döwletli tutumlaryňyzy tüýs ýürekden gollaýar, köp sag bolsun aýjar. Hormatly arkadaly gahrman serdar prezidentimiz, siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutumly işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Siziň başda durmagyňyzda eşiretli durmuşda ýaşaýan halkymyz täze ösüşleri, bagta eýe bolsun. Saçaklarymyz naz nygmatlardan dolu bolsun. Parahat ýurdumyz toy bayramlara beslensin. Täze ýylyňyz gutly bolsun.
mertebesi bilen hormatly prezidentimiz, arka dağlı kahraman serdarımız. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Türkmen halkynyň milli lideri, kahraman arka dağımız. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Eri watandaşlar. Kutlu olsun täzeýiňiz, arka dağlı serdarymyz, uzap gitsin ýylllara, şöhratyňyz, şanyňyz. Bu ýylla täze, oňa şäher gurully, ençe ajap binalar ulanylmaga berilli. Gahrman arka dağymyz, alkyşymyz kän size. Arka dağlı serdarymyz, şöhrat size, şan size. Arka dağlı serdarymyz, şöhrat size, şan size. Ruşunatır yalkımı, gillete değilli, bu izonlurup halkımı, gillete değilli, tepelep akarını, bayrap alkım nurunu, bedek Türkmen törünü, yurda tebeyyilli. Alkış arkada mıda, kahraman serdar mıda, ovadan diyar mıda, gillete değilli. Alkış arkada mıda, kahraman serdar mıda, ovadan diyar mıda, gillete değilli. Alkış arkada mıda, kahraman serdar mıda, ovadan diyar mıda, gillete değilli. Alkış arkada mıda, kahraman serdar mıda, ovadan diyar mıda, gillete değilli. Arkadalı kahraman serdar şöhret, arkadalı kahraman serdar şöhret, arkadalı kahraman serdar şöhret. Gadyrly Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary, garaşsyz watanymyzda sowgun sagalaňy belinde göterilýän täze ýyl dawaramyzda size söz berýäs. Assalamu alaykum, çuňur hormatlanan arka dağlı kahraman serdarymyz. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe güllä ata watanymyzyň täze ýyla gadam basmagy bilen arka dağlı kahraman serdarymyz sizi, Türkmen halkynyň milli lideri, kahraman arka dağymyzy, mährewan halkymyzy Balkan welaýatynyň bahtiýar ýaşaýjylarynyň adyndan tüýsürekden gutlaýar. Goý siziň saýaňyzda täze ýyl ýurdumyzy ösüşli menzillere, halkymyzy uly üstünliklere ýetirjek ýyllaryň biri bolsun. Arka dağly kahraman serdarymyz. Şu ýylda Awada milli siýasatçylyk bolanda Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny geçirilmegi dost doganlygyň aýdyň nişany boldy. Hormatly prezidentimiz, siziň şu ýylda şag adamyňyz bilen Balkan welaýatyna iş saparyna gelip Balkanabad halkara obam mendilini açyp bermeňiz. Türkmenmaşy etrafynda karbamid öndürýän toplum gurulşygyny, Türkmenmaşy, Garabogaz, Kazakistan avtomobil ýolunyň düýbüni tutup bermeňiz. Garabogaz aýlygynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsiniň, Esenguly suw arasylaýjy desgasynyň, Türkmenmaşydaky nefsi gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň neft karhanasynyň gämi durulgysynyň açyp ullanmaga berilmegine akpata bermeňiz. Şeýle de Gyzlarbat Agsuw arasylaýjy desgasynyň Balkanabad şäherinde Awtotürgünçilik meýdançasynyň Awada milli siýasatçylyk dowlugynda Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howandarlyga mätäç şäherlere himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasynyň çagamçasynyň bereket etrafynda döwrewap ýyldysxananyň açylyp ullanmaga berilmegi, welaýatynyň edermen daýhanlarynyň döwlet borçnamalaryny üstünlikli berza edip, gallyby
Paxta hasını ilkinci bolup vatan harmana tavsırmakları vatan dine halkı bilen vatandır. Devlet dine halkı bilen devlettir diyen çıgarının aydın beyanıdır. Hormatly prezidentimiz, Vilayetimizin Bahtiyar Yaşajarları, arkadağlı kahraman serdarımız size, Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımıza alkışları çektidir. Ata vatanımızın bedevadi devamasın. At ağanan yerinde toy olur değil şeyali, toylarımız toya ulaşsın. Təze yılınız kutlu olsun arkadağlı kahraman serdarımız. Təze yılınız kutlu olsun kahraman arkadağımız. Arkadaş vatanımıza kötüye halkımız kutlu kabul edin bereketli balkanım. Güller açsın tezir akmasın yaylısına. Arkadaş kahraman serdarımın sayesinde. Bedev batlı vatanımız at muradın mekanı. Arkadaş ak yoli ak geleceğin devamı. Başlar melekler bugün büyük işlerleri. Kanalaydı kuşlep yer bugün Balkan ileri. Kanalaydı kuşlep yer bugün Balkan ileri. Karıştır bakı bir taraf Türkmenistan. Bir de vatli at muradın mekanı. Hormatly Daşoğuz vilayetynyň ýaşaýjylary, Täze ýyl bayramy münasibetli teleköprüýümizde çykyş etmek üçin size söz berýär. Assalamu alaykum, şoňur hormatlanýan arkadagly kahraman serdarymyz. Sizi we Türkmen halkynyň milli lideri kahraman arkadagymyzy Täze 2026-njy garaşsyz baky bitarap Türkmenistan Bedowbatly at muradyň mekany ýyly bilen Daşoğuz vilayetynyň Agzybir we Zähmetöýür ilatynyň adyndan tüýs ýürekden gutlaýarys. Siziň janyňyzyň sag, belent başyňyzyň aman bolmagyny, ýyl ýurt bähbitli tutumly işleriňiziň hemişe rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýürekden arzu etýärys. Arkadagly kahraman serdarymyz, siziň parasatly baştonluğuňyzda
halkara parahatçılık ve anonsmak yılı tarihi işlerin amala asırlan ve ulu üstünlüklere beslenen şöhratlı yılların biri oldu. Çuңur hormatlanan arkadağlı kahraman serdarımız, hemişelik bir taraflığımızın 30 yıllık şanlı senesini şöhratlandıran 2025 yılda Könürgönç etrafının tiyaginde Gövrova bir taraflık şehirçesinin açılmağı, Daşokuz şehirinde 400 orluluk inanın ve çağanın sağlığını koruş merkezinin düğümünün tutulmağı, Tallanın, Pağtanın, Şali'nin bol hasılını devlet harmanına tavşırılmağı, halkara parahatçılık ve anonsmak yılının ayretin ahmiyetli vakalarına övürüldü. Hormatlı prezidentimiz, Karaşsız Bakı bir taraf Türkmenistan, Bedovbatlı, At Murad'ın mekanı yılı hem nesip etti. Sizin tagallalarınızın neticesinde taze üstünlükleri, Bedovbatlı ösüşleri, dünya yansalayan büyük işlere bayıl olur. Hormatlı prezidentimiz sizi, milli liderimiz kahraman arkadağımızı, Daşokuz velayetinin yaşayıcılarının adından taze yıl bayram bilen tüz yürekten kutlayarız. Sizin canınızın sağ, ömürleriniz uzak olsun. İyili örtbahbiyetli, tutumlu işleriniz hem işlere vasıflara beslensin. En kısa, Karaşsız Bakı bir taraf, Türkmenistan'ım, Bedovvatlı, At Murad'ın mekanı, taze umut, taze arzular bilen karşılayat bu acayip seneni. Taze yıl kutlap, ulus iyilimiz, destan ile, aylıman gerdelimiz, özkal bereketli, bolsun yılımız, arka dağlı, kahraman serdarımız, taze yılımız kutlu olsun, kahraman arka dağımız, taze yılımız kutlu olsun, arka dağlı, kahraman serdarımız. Gelipsin tedil Parahatlı baydağım, Anadolu aydınım, diyarımda kaygılar, hoş gelipsin tedil. Gelli tedil gelli şuhrasan ilin arzulara yitirsin kahraman sevdar bilin. Karaşsız Bakı bir taraf, Türkmenistan Bedovvatlı, At Murad'ın mekanı yıllar geçsin şan şöhretli, milli lider kahraman arka dağımız, kahraman serdarımız, taze yılımız kutlu olsun. Gelli taze yıl gelli şuhrasan ilin arzulara yitirsin, evi merkana bilin. Gelli taze yıl gelli şuhrasan ilin arzulara yitirsin, kahraman serdar bilin. Arka dağlı kahraman serdarı şöhret, arka dağlı kahraman serdarı şöhret, arka dağlı kahraman serdarı şöhret. Qadırlı Lewap vilayatynyň ýaşaýjylary, ýurdumyzda giňden mellenilen täze ýyl bayramy bilen gutlaklaryňyzy aýtmak üçin size söz berýäs. Assalamu alaykum çuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz, arka dağlı kahraman serdarymyz, sizi hem de bagtyar türkmen halkymyzy, Lewap vilayatynyň Agzybir hem de Zäkmet Seýör ilatynyň adynyň täze 2026-njy
garaşsyz baqy bir tarap Türkmenistan bedewatly at brigady mekany ýyly bilen tüýsürekden gutlaýarys. Yurdumyzyň awry mertebesi mundan beýlek arşa göterjek täze ýylda gahrman arka dağımyzyň çuňur taglimaty. Hormatly prezidentimiz siziň beýik başlanýyşlaryň esasynda alyp barýan sahawaty işleriňiz hemişe rowaşlyklary bersinsin. Çuňur hormatlanýan prezidentimiz 2025-nji halkara parahatçylyk ynanşmak ýylynda bir karar döwletimizin hemişelik bir taraplygyň 30 ýyllyk toýy dünýä derecesinde giňden bellendi. Şanly wakalara betlenen bu ýyl taryhyň gatyna altyn harpler bilen hemişelik ýazylar. Belent mertebeli prezidentimiz geçip barýan şanly ýylda Lewap vilayatynyň çärji etrafynda bilimlere talip ýaşlar günü münasibet 2 gatly 4 zorluk umum bilim berýän orta mekdebiň täze döwri binasy dawraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berildi. Gahrman arkadağımızın başlıklığında yurdumuzun ak geljegi var ya nurana yolunda täze wezipeleri keskitden Türkmenistan'ın halk maslahatynyň nowatdaky meclisi üstünlükli geçirildi. Türkmenabar şäherindäki kimya zawodynyň düzüminde siziň gatnaşmaňyzda we ak pata bermeňizde o boğajylyk ulgamynyň galkyrman üstjetjek ýyllyk kuwaty 450 000 tonna barabar bolan mineral dökülleri öndürýän toplumyň düýbüni tutulmagy hem döwrüň döwletli işlerini getirdi. Belent mertebeli prezidentimiz bu tutumlar watandyň halky bilen watandyr, döwletdiň halky bilen döwletdir diýen başgarynyň işinde durmuşa geçýändiginiň aýdyn güwäsidir. Şanly ýylda hormatly prezidentimiz siziň ähli taraplaryň goldawlaryňyz bilen lewaply daýhallar o boğajylyk ölümlerini öndürmekde hem ýokary netijeler gazanyp ýurdumyzda azyk bolçulugyny üçetdäge münasip goşant goşdular. Belent mertebeli prezidentimiz garaşsyz baqy bir tarap diýarmyzda döwletli döwran görüp gelýän 2026-njy ýyl gahrman arkadağımynyň beýik taglimatynyň hormatly prezidentim siziň täze başlanýyşlaryň rowaşdydan ýyly bolsun. Täze ýylyň gutly bolsun. Arkadaly gahrman serdarymyz. Garşallar täze ýyly bu ýan baltyň owazydyr. Parahatlyk ynanşmak ýylymyzyň dowamydyr. Garaşsyz baqy bir tarap Türkmenistan bedewatly at muradyň mekanydyr. Ýyllar baltyň boşluk süzi döwrümizin mukamydyr. Bu ýanlarda bu ýyllerde Bagtyarymyz merdanymyz. Täze ýylymyz gutly bolsun. Arkadaly serdarymyz. Täze ýylymyz gutly bolsun. Gahrman arkadağymyz. Eziz arkadağlı ilimiz bilen öňe barýasaýdyň ýolumyz bilen Gutlaýarys täze ýylyňyz bilen Arkadaly gahrman serdarymyz Gül diyarın koynunda şula saçar harçama Ak geljege kucak açar bedel badyma Täze ýyllar şan getirsin bugün Türkmen halkyna Täze ýylyňyz gutly bolsun gahrman arkadalyma Arkadaly gahrman serdaryma Arşa kanat açyar bedew badymyz Siz bilen belentdir şan şöhratymyz Garaşsyz baqy bir tarap Türkmenistan bedew batlat muradyň mekany Täze ýyllar şan getirsin bugün Türkmen halkyna Täze ýylyňyz gutly
Hormatly Mary welaýatynyň ýaşaýjylary. Saatlyk soğukunun belende götürilýän täze ýyl bayramy münasibetli gutluglaryňyzy aýtmak üçin size söz berýäs. Assalamu alaykum çüngür hormatlanýan arkadaly gahryman prezidentimiz, Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyz, edi Türkmen halkymyz, sizi Mary welaýatynyň ähli halkynyň adyndan ýetip gelen täze 2026-njy ýyl bilen mähirli gutlaýarys. 2025-nji halkara parahatçylyka anaşmak gili belent mertebeli arkadaly gahryman prezidentimiz siziň beýik işleriňiň durmuşa geçip dawaralan ýanýyllaryň bir hökümine döwletimiziň täze taryhyna altyn harfler bilen ýazyldy. Arkadaly gahryman serdarymyz tamamlan barýanyla Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamynyň parasatly ýol başynyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky meclisiniň siziň gahryman arkadamynyň taýsy tagallalaryňyz bilen gözel awzada Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ötüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň hemişelik bir taraplygymyň 30 ýyllyk münasibetli merjen paýtagtymyz Aşgabatda ýokary derejeli halkara maslahatyň üstünlükli geçirilmegi siziň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyna anaşmaň aýdyň ýoly atly ajaýyp kitabymyň halkymyza goşmagy welaýatymyň bagtyar ýaşaýjylarynyň buýsasly başlaryny göğe ýetirdi. Başymyzyň täze arkadaly gahryman prezidentimiz bu ýylla gahryman arkadaly welaýatymy iş saparyny amala aşyryp Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirdiň arkadaň ak ýoly bilen Serhadawat Hırat bölüniň nowatdaky tapgyrynyň gurulşygyna badalga berdi. Şeýle hem siziň taýsy tagallalaryňyzda bu ýylla welaýatymyzda bilim ojaklary, iň häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bilen enjamlaşdyrylan hassahanalar, ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlary, önümçilik medeni durmuş maksatly binalar gurulup ulanmany berildi. Welaýatymyzyň edermen baba daýhanlary bu ýylla Gallanyň, Pagtanyň, Gans sugunlarynyň we beýlek önümleriň uly mukdarda hasyny ýygnap döwlet harmonyna tapşyrdylar. Yetip gelen täze ýylymyz gutly bolsun. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedewatly Atmuradyň mekanyly diýip ýylan edilen täze ýyl arkadaly gahryman prezidentimiz size Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadagymyza ähli Türkmen halkymyza uly bagyt ırskal döwlet getirsin. Siziň gahryman arkadagymyzyň başyňyzdyk janyňyz sag ömrüňiz uzak bolsun. İl ort bähbetli işleriňiz hemişe rowaşlyklara beslensin. Arkadaly gahryman serdarymyz. Salam arkadaly gahryman serdarymyz. Asyrlara ýaňsaryp täze ýyly arzulara diň saryp täze ýyly gül watanyň boýnuna garşylaýasak gelin. Arkadaly gahryman serdarymyz siziň täze rızkar paýlap şatlyk gül getirsin. Arzular hasyl bolup bizi bagty etsin. Düşümli bolsun ýyllar, güller aşyl döwrümüz. Arkadaly serdarymyz ulap bolsun ömrüňiz. Arkadaly serdarymyz ulap bolsun ömrüňiz. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Arkadaly gahryman serdarymyz. Gadamlaryňyz batly bolsun. Arkadaly gahryman serdarymyz. Arkadaly gül diyara nur çayılıp gel täze ýyl arkadaly serdarymyň iline Arkadaly arzularymyň guwançymy buýsançymy arkadaly gahryman serdarymyň Öwrülüp bat aýdyma sen şatlyk paýlap gel bilesin beslenip bersi we täze ýyl Garaşdy baky bir
şay diyar ulus fiilin bu bahtiyar gül diyarda arka dağlı kahraman firdarlıda Karıştı bakı bir taraf Türkmenistan bir de o bakı atmaradın mekanı Dedeyin rovaşlı vatanıma Dedeyin hoş geldin gül Arka dağlı kahraman Ferdara Şöhret. Arka dağlı kahraman Ferdara Şöhret. Arka dağlı kahraman Ferdara Şöhret. Hormatly Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary. Häzir täze ýyl bayramy münasibetli gutluglaryňyzy aýtmak üçin size söz berýäs. Assalamu alaikum çuňgur hormatlanýan arka dağly gahrman prezidentimiz. Sizi hem de gahrman arka dağymyzy, edil watandaşlarymyzy yetip gelen täze 2026-njy Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, Bedew Batly at muradyň mekany ýyly bilen tüý sürekden gutlaýarys. Size berk can sağlyk, uzak ömür, watanymyzyň beýik ösüşleriniň, halkymyzyň röwşen geljeginiň bahfidine alyp barýan döwletli işleriňiziň hemişe rowaçlyklary beslenmegini tüý sürekden arzu edýäris. Arka dağly gahrman serdarymyz, siziň bu gahrman arka dağymyzyň taýsir tagallalaryňyz bilen 2025-nji ýyl Mehriban halkymyzyň, ata watanymyzyň durmuşyny ýatdan çykmajak tarihi wakalara baý boldy. Paýtagtymyzyň dürli kunjaklaryny halkymyzyň ýaşaýyş durmuşyny mundan beýlekde ýokarlandyrmak maksady bilen döwrewap ýaşaýyş jaýlarynyň açylyş dawarlary ulusatlyk şowhuna beslendi. Şeýle hem sapak durky täzelenen Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 15 ýyllyk feýilgähleri halkymyzyň hyzmatyna berildi. Güneşli çağalar we yetkinjekler merkeziniň düýbi tutuldy. 1-nji sentýabrda Bilimler we Talip ýaşlar gününe halkara senagatçylar we telekeşiler universiteti we bilim ojaklarynyň bir wagty ençemesi dawaraly ýagdaýda açyldy. Türkmenistanyň saglyk garaýyş we derman senagaty işgärleriň günü münasibetli. Haýtagtymyzda 500 orunlyk köp orly hastahananyň düýbi tutuldy we saglyk we açylyp ulanmagy berildi. Aşgabat şäher boýunça 20 sany dürli maksatly bina we desga 990 hojalgan etlenen 116 sany ýaşaýyş şaýy hormatly prezidentimiz siziň ak pata bermeňizde dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berildi. Hemişelik bir taraplamyzyň sanly 30 ýyllyk senetiniň halkara parahatçylyk we ananysmak ýyly şigaratyna uly üstünliklere beslenen tamamlanyp barýan ýylymyzyň iň bir ýatda galyjy wakasyna urlandygyny bellemek gerek. Ýylyň başynda Aşgabatda ýylyň şigaryny bagşlanan halkara maslahat şeýle hem bu sanly sene münasibetli 12-nji dekabrda paýtagtymyzda ýokary wekilçilikli halkara maslahat eşirildi. Hormatly prezidentimiz, toýlarymyzyň toýlara ulaşýan günlerini siziň Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we ananysmagyň aýdyň ýoly atly kitabymyzyň elimize gowuşmagy halkymyz üçin gymmatly bayramçylyk sowgady boldy. Arka dağly gahrman serdarymyz sizi Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağymyzy hem de ähli watandaşlarymyzy yetip gelen 2026-njy Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew Batly at muradyň mekany ýyly bilen tüý sürekden gutlaýar hem de bosogada duran ýyl bilen uly tutumlara, sanly wakalara beslenip halkymyz üçin düşümli ýyllaryň biri bolsun. Täze ýylyňyz gutly, mübarek bolsun, aziz watandaşlar. Hoş gelipsiň täze ýyl, begendirip dostlarym, täze işler bilen bagda dolsun diýarym. Dostlaryň gölleri, anam dartyr gollary, arka dağ serdarymyza, gahrman arka dağymyza,
Akı bir taraf Türkmenistan vatanım Bedi batlı atmaradım mekanı tedeyim Ihlasına güller açsın Maksat marada kavuşsun Arzular qanatlap uçsun Gülüp gelin tedeyillar Tedeyil Bedi uyili bedi batlı Tedeyil Yıllarımız şan şöhreti alkışlaydı ya Kahraman arkadağımda alkışlaydı ya Arkadalı sirdarmada Aktarların aklığına Sağızıklan satlığına Vatan parahatlığına Nur taştı tedeyim Oy yaşadın bakı dostluk Aldı birlik günü hoşluk Yanlansın yanlansın boşluk Dede yılla dede yılla Dede yılla Bedi uyili bedi batı Dede yılla Yıllarımız şan şöhreti alkışlaydı ya Kahraman arkadağımda alkışlaydı ya Arkadalı sirdarmada Tedeyil Bedi uyili bedi batı Tedeyil Yıllarımız şan şöhreti alkışlaydı ya Kahraman arkadağımda alkışlaydı ya Arkadalı sirdarmada Hormatly vatandaşlar, qadırly täze ýyl dawratyna gatnaşyjylar. Häzir täze ýyl bayramçylygy giň ýerim bilen dawralanýan Türkmenistan döwletimizde iň boýsunçly, iň şatlykly, iň bagytly pursatlar. Häzir şuňur hormatlandyrýan belend mertebeli prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly Serdar Berdimuhammedowyň gönü ýaýlymda Türkmenistanyň prezidentiniň Oğuzhan Köşkler toplamyndan Türkmen halkyna täze ýyl bayramçylygy münasibetli gutlugy
Edi vatandaşlar, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak geli tamamlanıp barýar. Ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşylar. 2026-njy ýyl Günnäger müçenamasy boýunça ýylky, ýagny bedew ýyly. Türkmen halky öz arzuwlaryny, belent maksatlaryny ahalteki bedewleri bilen baglanşdyrýar. Ahalteki bedewi biziň buýsanjymyzdyr, şöhratymyzdyr. 2025-nji ýyl garaşsyz watanymyzyň täze taryhyna halkymyzyň durmuşyny üstünliklere beslen ýyllaryň biri boldy. Bu ýyl Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımyzyň döwletli tutumlary, tarihi başlangyçlary, hassa rowaşlaryny ýurdumyzy güllä ösdürmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmaga gönükdirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi. Berkarar döwletimizi durmuş yksadydan ösdürmek maksady bilen täze etraplar döredildi. Diyarımızın ähli yerlerine döwrewap mektepler, çağalar baglary, saglyk goraş, sport desgalary, medeniýet edaralary, önümçilik binalary, başga-da köp sanly desgalar ulanmana berildi. Bagtyar maşgalalaryň müňlerçesi täze jaýly bolmak bagtyna eýe bolurlar. Ýalňyş energetika toplumuna degişli iri taslamalar durmuşa geçirildi. Türkmen maşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň neft we neft önümleri uýulýan gämi duralgasy işe girdildi. Gahrman arkadağımyzyň gatnaşmagyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň esasy tapgyry bolan arkadagyň ak ýoly bilen Serkedawat Hirat gaz geçirjesiniň Awganistanyň Hirat welaýatyna barýan böleginiň gurulşygyna badalga berildi. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna Bäherden keramik önümleri kärhanasy, paýtagtymyzda çüýçe önümlerini önürýän kärhana, Balkan welaýatynyň Esenul etrawyna Agasuw arasylaýjy desgasy, Garaboguz köl aýlagynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsi ulanmana berildi. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherindäki kimya zawodyna mineral dökünleri önürýän toplumyň, Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawyna karbamid önürýän toplumyň gurulşygyna badalga berildi. Türkmenmaşy Garaboguz, Gazaqstan serkedine çenli barýan avtomobil ýolunyň gurulşygyna hem girişildi. Şeýlem Aşgabat şäherine güneşli çağalar we yetkinjekler merkeziniň gurulşygyna badalga berildi. Şu ýyl ýurdumyzyň Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawyna döwletli mekan, Qaq etrawyna bagtly zamany atly täze döwrewap owalar açylyp ulanmana berildi. Daşagul welaýatynyň Könürgönç etrawyna häzirki zaman bitaraplyk şäherçesi dawraly ýagdaýda açyldy. Arkada şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşygy dowam etdirildi. Ýurdumyzda döwrewap owalaryň häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşygy hem dowam edýär. Bularyň ähleti watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Edi watandaşlar, owa hojalyk pudaryna geçirilýän özgertmelerimiz hem rowaşlyklara beslenýär. Edermen daýhanlarymyz watan harmanyna 1.400.000 tonnadan owrak ýokarhili buğday hasylyny tawşaryp, şertnamalaryň borçnamany üstünlikli ýerine ýetirdiler. Ýygnalan bol galla hasyly mähruwan halkymyzyň berkarar watanymyzyň baýlygydyr, saçaklarymyzyň rızkal bereketidir. Gelecekde owa ähmetkeşlerini ykdysat taýdan howaslandyrmak, pudoň maddi enjamlaryň büniýadyny berkitmek boýunça netijeli çäreleri durmuşa geçirer. Ýurdumyzyň neft gaz, ulaw aragatlaşyk we sowda toplumlaryna hem köp işler amala aşyrylýar,
bu toplumlar berkarar döwletimizin gazanyan ötüşlerine münasip goşant goşýarlar. Edi watandaşlar, halkymyzyň saglygy, awadan we bagtyar durmuşy biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň möhüm ugry bolup durýar. Tamamlanyp barýan ýylla Aşgabat şäherine köp uğurly hastahananyň, Ahal welaýatynyň Tejen şäherine köp uğurly hastahananyň, Şeýlem Daşawuz welaýatynyň Daşawuz şäherine enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziniň guruluşyna badalga berildi. İnsan saglygyny goramak boýunça alyp barýan işlerimizi geljekde hem dowam etdirer. Alym we bilim ulgamlaryna hem netijeli özgertmeler durmuşa geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Döwrowap okuw binalar toplumy, Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň binalar toplumy we başga-da köp sanly bilim maksatly desgalar açylyp ulanmana berildi. Ýaş nesillerimizi sport bilen meşgullanmaga giňden çekmek, ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa belende götürmek ugrunda hem uly işleri alyp barýar. Şu ýyl galkynyş milli aty sünnäki oýunlar topary Monte Carlo Halkara Festiwalyna baş bayraga münasip boldular. Arkada futbol topary hem halkara ýarşyna ýeňiş gazanyp ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa artdyrdy. Türgenlerimiz dünýä derejesindäki ýarşlarda üstünlikle çykyş edip bayrakly orunlara münasip boldular. Biz geljekde hem ýurdumyzda sport ösdürmek boýunça alyp barýan işlerimizi dowam etdirer. Hormatly adamlar, biz milli medeniýetimizi ösdürmek, mirasymyzy gorap saklamak, wagt etmek boýunça hem giňgerimli işleri alyp barýar. Halkara parakaçylyk we ynanşmak ýylyna Aşgabat şäheri UNESCO-nyň öwrünji şäherleriniň bütün dünýä toruny girdildi. Şeýlem türkmen alaway itlerini ösdürip ýetişdirmek sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Geçip barýan ýylla halkara derejede dürli medeni çäreler, medeniýet günleri ýygyderli geçirildi. Geljek ýyl medeniýet hepdelegini Balkan welaýatyna ýokary derejede geçirer. Edi watandaşlar, şu ýyl ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Munyň özi bitaraplyk siýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini ýende birgedek görkezdi. Halkara parakaçylyk we ynanşmak ýyly hemde ýurdumyzyň kemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli halkara derejede köp sanly çäreler geçirildi. Awada milli siýahatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji halkara maslahaty ýokary derejede geçirildi. Bu ugurda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan awada siýasat jarnamasy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Şeýlem ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulag boýunça 10 ýyllygy hemde durnukly ötüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny adly kararnamalar bir agzdan kabul edildi. Awada milli siýahatçylyk dowlagyna geçirilen häzirki zaman jemgyýetine dinanlaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahaty hem möhüm ähmiýete eýe boldy. Halkara maslahatyň jemi boýunça jemleýici resminama kabul edildi. Halkara bitaraplyk güni münasibetli geçirilen halkara forum şanly ýylyň iň esasy wakasyna öwrildi. Ýokary derejede geçirilen halkara forum boýunça Aşgabat jarnamasy kabul edildi. Bu forum
parakatçılığı söýüjü döwlet hökmünde ýurdumyzyň awraýyny hassa belende götürdi. Hormatly adamlar, ata watanymyzy mundan beýlekde ösürmek maksady bilen biz yetip gelen 2026-njy ýyla garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedewatly at baradan mekany ýyly diýip at berdik. Hoş niyetli arzu umytlar bilen garşy alýan täze ýylymyzda mukaddes garaşsallygymyzyň şany 30 ýaşylygyny bellep geçer. Watanymyzy bagtyarlygyň we rowaşsyň mekanyny uwurmak ugrunna ihlas bilen rahmet çeker. Edi watandaşlar, ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşalar. Şu pursatda siziň ähliňize berk can saglygyny ve täze üstünlikleri arzu edýär. Täze awadançylygyň, rızkal bereketiň ýyly bolsun. Maşgaly ojaklaryňyzda agzy birlik, döwletlilik ýar bolsun. Täze rowaşlyk bagt getirsin. Täze bedewady bilen ähliňizi maksat murada ýetirsin. Täze 2026-njy ýylyňyz gutly bolsun.